Türkmenistan Olimpiya oyunlaryna garaşsyzlyk taryhynyň ilkinji medalyny gazandy. Agyr atletika boýunça Türkmenistanyň adynan çykyş edýän sportçy Polina Gurýewa Tokyo 2020 Olimpiya oyunlarynyň 27-nji iýulda geçirilen bäsleşiklerine kümüş medal gazandy. Türkmenistany türgüniň bu ýeňişi ýurdun garaşsyzlyk taryhynyň ilkinji Olimpiya medaly hökmüne taryha geçdi. Sport ustasy agyr atletika boýunça 59 kilogram agram derejesine çykyş edip 217 kilogram agram götürmek bilen kümüş medala munasip boldy. Ol 14 ýurtdan ýarışa gatnaşan türgünleriň arasynda birinji medal alan Ýaponiýaly Mikiko Ando'dan 3 kilogram has köp agram götürüp öňe geçdi. Ýarışlarda 236 kilogram agyrlyk götürmegi başaran Taýwanly Kuo Jing-chun altyn medala munasip boldy. Men öz tärimçime sag bolaytmak isleýärin. Men diňe şol sebäpli bu ýere gelip kümüş medala munasip boldum diýip Tokyo Olimpiya oyunlarynyň resmi web-saýty 21 ýaşly Türkmenistanly sportçynyň sözlerini sitirleýär. 2 ýyl ozal men muny göz öňüne de getirip bilmeýärdim. Meniň tälimçim meni umytlandyrdy, maňa ýol görkezdi, meni ruhlandyrdy we meni ýeňşe tarap iterdi diýip Polina Gurýewa aýtdy. Men şok ýagdaýyna diýip sport ustasy öz şatlygyny paýlaşdy. Olimpiya oyunlarynyň resmi web-saýtyna görä Polina Gurýewanyň tälimçisi Ahmet Saryevdir. Türkmenistanyň habarlar agentligi Saryewiň ýol başlygyna sport ustadynyň Bakuda geçirilen bir halkara sport bäsleşigine 2017-nji ýylda altyn medal gazananyny. Ýöne häzirki wagtda onuň Türkmenistanyň ýokary sport ustadlygy mektebiniň baş tälimçisi Artur Emirýanyň tälim alýanyny aýdýar. Gurýewanyň munasip bolan kümüş medaly Türkmenistanyň 30 ýyllyk garaşsyzlyk taryhyna gazanan ilkinji Olimpiya medalydyr. Tokyo Olimpiadalaryna Türkmenistanyň adynan 9 türgün gatnaşýar. 25-nji ýyl içinde geçirilen bäsleşiklerde çykyş eden türkmen sportçylary Gulbadan Babamradowa, Mekan Ataýew we Darya Semyonowa daglar ýeňiş gazanyp bilmedi. 26-njy ýylda agyr atletika boýunça 55 kilogram agram derejesine çykyş eden beýleki bir Türkmenistany türgün Kristina Shermetowa 205 kilogram agyrlyk götürüp ýarışlarda altynjy orna munasip boldy. Ýarışlara agyr atletika boýunça Türkmenistanyň adynan Hoja Muhammed Toyçuýew, Recepbay Rejepow, Ewezew şeýlede Ýeňil atletika boýunça Mergen Mämedow daglary gatnaşýar. Olaryň gatnaşýan bäsleşikleri entek öňüne 31-nji ýyl 4-nji awgust aralygyna. Koronavirus aladalar sebäpli wagty ýyly süýçülen Tokyo 2020 Olimpiya oyunlary 8-nji awgustda çenli dowam eder.